Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna edýän saparynyň şu günler Balkanlaryň arasynda ara alnyp maslahatlaşylýan esasy temalaryň birine öwrilendigini synlasa bolýar. Raýatlaryň bir bölegi bu sapardan özgörüşlere, adam hukuklarynyň gowlanmagyna garaşsa, ýene bir bölegi umyt ýokdugyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji noýabrda Balkan welaýatyndan maglumat berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 4-nji noýabrda çap eden habarynda Türkmen lideriniň Merkezi Aziýa ABŞ samitine gatnaşmak üçin Washingtona uğrandygyny habar berdi. C5 goşmak bir formatynda geçirilýän samite Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň prezidentleri we ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump gatnaşar. Serdar Berdimuhammedow Washingtonda ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump bilen duşar diýip TASS agentligi Daşary işler ministri Raşid Meredowyň bu barada hökümet mejlisinde elan edendigini Neytralny Türkmenistan gazetine salgylanyp 1-nji noýabrda habar berdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saytynda şeýle duşuk barada habar berilmedi. Türkmen prezidentiniň 6-njy noýabrda geçiriljek samite gatnaşjakdygyny Türkmen döwlet medeniýeti 28-nji oktýabrda habar beripdi. Balkandaky habarçymyz şondan bäri bu temanyň ýylaty şol sanda siyasi synçylaryň arasynda ara alınıp maslahatlaşylýandygyny aýdýar. Balkanabatda ýaşaýjylaryň bir bölegi Trumpyň Berdimuhammedowdan Türkmen halkyna hereket, din, internet, medeniýet we söz azatlygyny bermegi talap edip biljekdigini aýdýar. Olar adam hukuklarynyň gowlanmagy, mezuri zähmetiň we çäreleriň ýatyrylmagy, türkmenleriň Birleşen Ştatlara wizalaryny almak ýaly mümkinçilikleriniň ýeňilleşdirilmegi ýaly meseleler hem gozgalyp biler diýerler. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak Trumpyň 4-nji iýunda gol çeken we 9-njy iýunda güýje giren kararyna laýyklykda Türkmenistany hem öz içine alýan 7 ýurdun raýatlaryny Birleşen Ştatlara hemişelik turist ýa-da student wizasy bilen gelmegine bölükleýin gadaganylyp girdildi. Balkanlaryň ýene bir bölegi özara söhbetdeşliklerinde Türkmenistanyň dünýä arenasynda öz üstüne alan borçlaryny gödük bozup gelýändigini we dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biridigini aýdyp, sapardan uluzada garaşmagyň kyndygyny belliýär. Berdimuhammedow Trumpyň ýanynda wada berip gaýtsa-da, gelen soň ýene öňkü siýasatyny dowam etdirer. Türkmen halky üçin üýtgen zat bolmaz diýip, Balkanabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Yerli siyasi synçylaryň bir näçesi bolsa, samitde bu meselelerin gozulmak ähtimallygyny hem juda ikuşly garaýar. Olar bulary derek has regional meselelerin şol sanda topuk we transhazar gaz geçirji taslamalarynyň, Türkmenistanyň metan zyňyndylary problemalarynyň gozulup bilinjekdigini aýdýarlar. Geçen aýyň ahirinde Gurbanuly Berdimuhammedow topuk üçin Owganistana baranda bu taslamany ilkinji bolup goldan döwletleriň biriniň ABŞ bolup durýandygyny aýdyp, onu goldaýandygy üçin Donald Trump'a tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Onun bu çıkışı Irak'ın Eýranyň üstünden aljak Türkmen gazy üçin ABŞ ruhsatyny alyp bilmändige baradaky habardan bir aý soň boldy. Bu Berdimuhammedowlaryň şeýle uly taslamalar üçin ABŞ-nyň ruhsatyna zerurlygyň bardygyny düşünendigini işaret edýär. Şol sebäpli synçylar samitde bu meselelerin gozulmagynyň juda ähtimaldygyny çaklaýarlar diýip Balkanly synçy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen häkimetleri samitin gün tertibi barada häzirlikçe hiç bir maglumat bermeýärler. Onda gozulma ähtimal meseleler barada resmi medeniýet hem hiç zat aýtmaýar. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy 3-nji noýabrda medeniýet beýanatyny çap edip, 6-njy noýabrda Washingtonda geçiriljek Merkezi Aziýa ABŞ samitine gatnaşýan Merkezi Aziýa hökümetleriniň adam hukuklary meselelerini ileri tutmalydygyny aýtdy. 6-njy noýabrda Washingtonda geçiriljek Merkezi Aziýa Birleşen Ştatlar samitine gatnaşýan Merkezi Aziýa hökümetleri adam hukuklary meselelerini ileri tutmalydyr diýip Human Rights Watch guramasy 3-nji noýabrda çap eden medeniýet beýanatynda aýtdy. Duşuk sebitdäki 5 ýurdun hemmesinde repressiýalaryň, medeniýete basyşlaryň we hökümet tanqidçilerine görkezilýän gysyşyň artmagynyň fonunda geçiriler.
Samit Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın gatnaşmagynda Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň prezidentlerini bir ýere jemleýän C5 goşmak bir formatynda geçiriler. Human Rights Watch Twitter'däki ýurtlaryň opozisiýany aktivistleri we jurnalistleri ýygyrlama üçin ekstremizm we howpsuzlyk kanunlaryny barha köp ulanýandygyna ünsü çeker. Guramanyň belleşi ýaly Kazakstanda häkimetler ýygnançyk we söz azatlygyny çäklendirmegini dowam etdirýärler. Opozisiýa siýasatçysy Marat Jelanbayew we jurnalist Duman Muhammad Karim ekstremist işçiligi maliýeleşdirmekde aýplanyp 7 ýyl türme tutsaklagyny çekärler. Kyrgyzstanda hökümet medeniýeti we raýat jemgyýetine gözegçiligi güýçlendirýär we 2025-nji ýylda gynamalaryň öňüni almak boýunça milli merkez ýapdy. Human Rights Watch guramatynyň maglumatlaryna görä Täjikistanda garaşsyz medeniýeti we hökümeti degişli däl guramalara batyş dowam edýär. Onlarça bloger we jurnalist uzak möhletli türme tutsaklagyna höküm edildi. 2021-2022 ýyllarda Daglyk Badakhşan Awtonom Sewtinde protestlerin basylyp ýatyrylmagyndan soň adından 5 pamirli tutsak türmede öldü. Häkimetler tarapyndan hop hasaplanýan bir näçe siýasy hereket we partiýa, şol sanda Täjikistanyň Islam Galkynyş partiýasy we Topar 24 gadagan bolmagyna galýar. Olaryň agzalarynyň köpüsi uzak möhletli türme tutsaklagyny çeker. Human Rights Watch guramasy Türkmenistany dünýäde iň repressiv ýurtlaryň biri diýip adlandyrdy we bu ýerde siýasat gadagançylyklary dowam edýär. Internet blokirlenýär we jurnalistleriň garyndaşlary ýygyrlamalara tedewar edilýär diýip belledi. Özbekistanda häkimetler blogerlere we aktivistlere batyşy artdyrdylar. Olaryň käbiri zor bilen psihiatri hastahanalaryna ýerleştirildi diýip adam hukuklaryny goraýjy gurama belledi. Şeýlede Human Rights Watch Donald Trump'ın administrasiýasynyň söz azatlygyny çäklendirip migrantlara hemde aktivistlere batyş edilýän wagtynda öz adam hukuklary siýasatyny gaýtadan gözden geçirmeli we hukuklary hemde azatlyklary goramagy Merkezi Aziýa bilen hyzmatdaşlygynyň esasy elementini öwrünmeli diýip nyktaýar. Merkezi Aziýadaky ykdysady we sosial özgörtmeler goldaba münasipdir. Ýöne olar adam hukuklaryna we kanunyň hökmürwanlygyna hormat goýmagy esaslanmalydyr diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa wagty direktory Hugh Williamson aýtdy. Diňe şonda Sewitde ýaşaýan 82 million adam öz liderleriniň Washingtonda gepleşik geçirýän ılalaşyklaryndan hakykatdan peýdalanyp bilerler diýip Williamson belledi. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň we içeri işler ministrliginiň düzümindäki harby bölümlerde hökmany gulluk borjyny ýerine ýetirýän esirler bilen olaryň serkerdeleriniň arasynda bir kanun söwda gatnaşyklary möwjalýar diýip ýakynda harby gullukdan boşap gelen raýatlaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gürrüň berdi. Batalon serkerdeleri eskerlere paranyň öwezine dürli yeňillikleri hödürleýärler. Meselem harby bölümlerdäki ýatakhanalarda eskerler gezekli-gezegine giýje gündüz arasaçylyk we gözegçilik nowatyna goýulýar. Serkerdeler bu nowatçylykdan boşadylyp diňe ýatmak ýa-da hiç sad etmän oturup diň almak isleýän eskerleri 50 manadyň öwezine bu borçdan boşadýarlar diýip harby gullugy tamamlap ýakynda öýüne dolanan aşgamatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek şu günler Türkmenistanda çağırış boýunça harby gullugy geçýän eskerleri gullukdan boşatmagyň we raýatlaryň harby gulluga nowatdaky çağırylşynyň güýzki möwsümi dowam edýär. Bu möwsüm oktyabr-dekabr aýlaryny öz içine alýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu baradaky fermana 17 sentýabrda gol goýdy. Mundan başga-da söhbetdeşlerimiziň aýtmagyna görä, serkerdeler eskerlere şenbe we ýekşenbe günleri ýerden saat 8-den giýişlik 6 çenli harby bölümleriň daşyna çykyp gedelenç etmek mümkinçiligini hem hödürleýärler. Bu yeňillik üçin hem eskerlerden 50 manat tölemek talap edilýär. Gurply hojalyklaryň esker ogullary bu mümkinçilikden hem peýdalanýarlar. Olar harby bölümleriň goloýunda tölegli myhman alýan jaýlarda hammam alyp, egin eşiklerini ýuwup, islendik naharlaryny targap getirdip, iýip içip, akşam çagy ýygyna dolanýarlar diýip, harby gullugy tamamlap ýakynda öýüne dolanan marly ýaşaýjy anonimlik şertinde gürrüň berdi. Öňkü eskerleriň tasdiklamagyna görä harby bölümler
bölümlerde efirlere paranyň öwezine täze harby eşikleri satyn almak mümkinçiligi hem hödürlenýär. Bu mümkinçilikler käbir efirleri begendirse köp efirde nägilelik döredýär. Käbir efirler täze harby eşikleri geýse para berip bilmeýänler köne eşikleri geýmeli bolýarlar. Şeýle-de olar paranyň öwezine nowatçylyklardan boşadylan efirlere derek hem nowatçylyk çekmeli bolýarlar. Bu adalatsızlyklar köp efirde gahar gadap döredýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Bu maglumatlary Aşgabatyň we Ahal welaýatynyň birnäçe harby bölümindäki ynamdar çeşmelerimiz hem tasdikleýär. Olar harby bölümleriň serkerdeleriniň özlerine tawin batalon serkerdelerine efirlerden dürli yeňilikler üçin pul toplamak barada tawşyryk berýändigini aýtdylar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýaragly güýçlerde hem para peşkeşme öwjalýar. Serkerdeler eskerlerden para almak üçin şu usullary oýlap tapýarlar. Diýip çeşmämiz bellidi. Ýöne olmunyň zerur bolanda watany goramaly ýaşlarda watan söýüjülük, dogruçylyk ýaly insan duýgusyny ýok edip, ähli insan gatnaşyklarynyň satylýandygy baradaky garaýşlary döredýändigini hem aýtdy. Bu ýagdaýlardan ýokary derejeli harby resmiler hem habarly bolup, hökümet bu ýagdaýyň sebäpkäri bolup durýar. Diýip çeşmämiz bellidi. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden şeýle-de İçeri işler ministrliginiň düzümündäki harby bölümlerden tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi.